Şu ayda Aşgabatyň sport we orta mekdepleriniň işgärleri öz zähmet haklaryndan dürli maksatlar we zerurluklar üçin taklanýan puluň möçberiniň çürtketik artanlygyny bilip galdylar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, mektebiň zerurluklary, aga çekişligi we ýygyk üçin adatça tutulýan tutumlardan daşary soň günlerde Aşgabatda geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatynyň açylşy we ýarışlary üçin biletleriň bahasy hem saklanyp alınıpdyr. Şu aýda Aşgabatyň sport mekteplerinde aga jekinler üçin adatça tutulýan 20 manatdan başga da 73 manat gazet jurnallar üçin tutulupdyr. Ýene de 15 manat dünýä çempionatynyň açylış dawratynyň bileti we 20 manat sergi üçin dip Aşgabatyň sport mektepleriniň biriniň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. 1-nji we 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatynyň ýarışlaryna tomoşa etmek üçin biletleriň puly Aşgabatyň orta mektepleriniň işgärleriniň aýlyklaryndan hem alınıpdyr. Tutulan puluň möçberi 15 we 20 manat aralygynda. Türkmenistanyň paýtagtynda 100-den gowrak orta mektebi we 17 sany sport mektebi bar. Mektep mugallimleriniň aýlygy 1800 manat töwereginde. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň şol sanda bilim pudugynyň işgärleriniň zähmet haklaryndan belli bir möçberde pul ýygyderli häsiýetde tutulýar. Döwlet işgärleri her aýda köçeleriň arasaçylygy, agaçlaryň ýygydy döwlet medeniýetine abuna ýazylmak we häkimetleriň guramaçylygyndaky köpçülikliň çäreleriň gatnaşyjylaryndan talap edilýän sport hem bayramçylyk geyimleri we gurallar üçin pul tapşyrmaga mejbur edilýär. Türkmenistanda döwlet medeniýetine ýazylmak işi guramaçylykla amalaşdyrylýar. Döwlet edara karhanalary puly işgäriň zähmet hakyndan göni tutup galýar. Türkmen medeniýetine ýarym ýyllyk abuna tölegi 70 we 170 manat aralygynda durýar. Şöylüň tomsunda Azatlygyň habarçylary büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň hasabyna infrastruktura guruluşy üçin hem puluň toplanýanlygyny habar berdi. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä hususanda Daşowda büdjet edaralary öz işgärlerinden aýlyklaryny regiondaky binalaryň guruluşy üçin geçirmegini talap edipdir. İşgärleriň zähmet hakynyň tutulmagy iş beriji gurama tarapyndan ýurdun ösüşine goşan hökmünde amalaşdyrylýar. Türkmenistanyň ýaratyndan sport çärelerine pul toplamak tejribesi öňden bäri dowam edýär. Tomsun başynda Aşgabatyň sport mekdepleriniň işgärleri tigirli ýörüşe görülýän taýýarlyklar üçin pul tapşyrmaga mejbur edilipdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň döwlet sport komitetiniň dilden beren tapşyrygyna laýyklykda sport mektepleriniň müdirleri 3-nji ýyłynda geçirilen köpçülikliň tigirli ýörüşe niýetlenen tigirler sport geyimleri, baýdajyklar we beýleki zerur esbaplar üçin pul toplapdyr. Geçen ýylda Türkmenistanyň döwlet edaralary 2017-nji ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça Aziýa oýunlary üçin öz aýlyklaryndan pul tapşyrmaga mejbur boldy. Anda Nivet Gaz pudugynyň karhanalarynyň işgärleriniň aýlyklaryndan şonda 15 we 20% aralygynda pul saklanypdy.